Yakupcan, bize keycere iyi bilem yok. Tapsağa 3 mantık bina içeceğiz. Ondan keyfim tüpün. 3 mantık bina içeceğiz. Göreydi onunla. O derece. O kadar. Katı oluyor bana. Onunla oluyor ne kendine. Numara din nol. Toraptır. Nem üçün yağışı hemişe Arsin üstünden düşüyor. Arsim, aydımlandı, ürüs vermeyen teksti. Şoň şu klipla göreli batyan eksti. Jogan bereyim. Yağışı, yağışı, 10 ýyl yağışı da bolmaka bir gatnaş başladık. Birinci bilen özüni klip düşüyor. Başka bir nemese oyun götürmek we götürüp bilmek we götür. Sunuwa diýişkär bolsan giyin. Giyin bolmaly. Başda yağışı başka bir kısana düşüyor golly. Kil tutmadı. Yani bilýän ony. Maro tutmadı bir kil bilýän. Ama bir gel burada aytdı, burada at gördü. Diýje koyan adam. Yağışı onu gat göremok. Men hiç kimden gat onu. Diýerdiler, diýerler hem Dağına İller daşar yurtta, show biznesde adamlar. Haypi satın alıyorlar. Pul verip, satın alıp, şu üstüne söğüdürüp, ya prikol düştürüp, yani şonu ettirýärler. Ýagşy janym tolemy ana bir tarapdan reklamam da. Yani adam ýadyna düşmeýän adamyň ýadyna salýar. Wine bu da bara diýär toýa. Ýagşym şon ýaly. Edwer dedim. Käbir adamlar şoňdan başda kän adamyň toýda gördü. Ýagşy näme üçin beýdýän eken o diýärdi. Ýa öýt nemem de ol. Ona ýa prikol üçin näme? Tagy näme diýin bolmana. Ol öýt adyny ýöretdir da. Baran ýerine de ýokman. 10 tane dodaýsa, şoň 90 anekdot men barada da men istim bilen de bir anekdot öýdüm. Näme diýär? Arsa bolmasa men anekdotlama tema gotorýar diýär. Inne aýtjak men çydamok. Körem hasasyny bir gede gallarar diýär. 2 gün maşyn sürüp opusyny syraýan wagtlar side ýüzlenýär. Ilki bilen çep sagyň tapawdyny öwrenin. Pawarotny çepe ýakyp saga ýakyp çepe urlaýan bolledin hwatit. Biz getade däl, hesaýam ýadyp maşyn täzeler ýaly. Ondan näme? Maşyny bir kerek servis edip bejerdiň bilen hamala özüň 50 ýyl usta durna etmediňle. Bäh, şu maşyna bir zada ba. Bir sese wa diýen bol. Ya bulskadan, ya paduşkadan, ya da matoda bir ses wa diýen bol. Ya pama däl bratok, sen kugony ýama. Eltýän, kalkowjy bir usta tapýan bezetýän, düşündiňmi? Sen hiç kime meň demeýän, hiç kime saňa meň demeýän. Baldimi? What flag is this? Brazil. Vem Didi Lohan, vem Didi Lohan, vem Didi Lohan, vem Didi Lohan. Na treta do Didi Lohan, ele me faz de compressão, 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 compressão. O Didi Lohan, olha a coordenação. Hoje eu vou ficar de 4, compressão, compressão. Hoje eu vou ficar de 4, levando só socadão. Rekord dövdü. Dangdi. Dağnak ecem bangdi. Ay. Yediğinizdeki killis angdi. Killisinin kan aktı. Ay canım. Yagan günnüdi, yağış yagan günnüdi. Bir köçede açarım açtı, bir köçede tigri yarılay. Yağış yagan günnüdi, yağış yagan günnüdi. Antenalan bar pozully, ustalon hedil wallay. Senin bolluşundan bargaram kem tapıp borme. Çorana kimsen? Baştan. Bol dem. Hana. Geliyor. Kayda yalla yer gerek gel. Maksat etme yürüsene. Yo dur bir minut geçen taparım bara az o şöyle maksat bara. Şey bir tanıştıracak olup. Kovdos. Soktular ondan ay ol çıkıp nem oluyor mi? Karate ismi kickboxer neme daha da bir kilik.
Kaç çekindir ya dost. Qayda yerleşirim şoň ýaldyra. Seni gül ýalak kız odan diýsen odan. Derede gözürlüğüne gelsine de ne etip gelýär ýür. Maskara etme gayrat et. Yo bugun geç erta goýma diýipdirler. Ýür bar. Salam. Salam. Men Ecem uğratdy. Mene Ecem uğratdy. Bizden biri gördük halaydı goýdyana. Hawa. Ecem uğratsam bolýarmy? Canım. Şimdi gülüşäňmi? Gürleşay. Nurşan. Bir klas oýunjany. Senin ulaqana. Nurşan, garawanlyk etme de bir de klas oýunjany. Nurşan, bir diýeni klas oýunjany. Ecem de gafeli oğlu jorulum oldu. Düşünmedim. Men mi? Agif. Sen kime çağırdı? Saklasana sumkane. Sen bana diýäňmi? Agif. Yanıma baksam nedir? Yakandan tutup saçımdan çekerim. Düşündün mü? Sen dur. Karaşa özüm var yani yanıma. Ceren. Nana Ceren nereden? 40 değilsen. Men mi? Dur da aynı müzik valla. İşte şunu özüm al kaçayım. Osman başlan olsa bulan başların mı? Osman Bey başlattıra. Ne maydanak? Oh, fin mara. Destur var mıdır bey? Oh, sardıma dönüyün farzlarına. Ye kesin sen beyim. Senin için var ha. Osman buyruk ver. Buyruk ver beyim. Kimin kirlisini almalı. Buyur ona bey. Kin olsun onu. Akıllı topraklara gidecekler. Bizans'ta birleşecekler. İmren'deki figürümün bir elimdedir. Kevani. Hala anlatmasın İmren'dekini. İmren'dekini yüreğine koyuvereydi. Sen Osman öldürmesi özümün neyin olsun. İmren'dekini ilmi vurmuş olsun. Şu ara. Boynundaki diğerlerini de kuvans marşıdan anladım hayvan. Yoşrak olmayıp komşulara maskara ettim. Lal ol, hatun, beyim bile ne eylürleşse? Vay yanayın, beyi olaysını bunun. Turahan! Turahan'ım açık dinle. Vah! Turahan'ın yerini öldüm, bunun ortadım. Osman'ın tekini var ha, ülmesini öldüm sonum var ha. Kilgisini vurup irmede derdim o minna, bunun ortadım var ha hele. Minna, bunun ortadım var ha. İtçe bana riyadatın yok. Otur da lal ola kinan var. Benim şu Bizans değerli Armağan. Bizans olur mu olmaz. Tamam şöyle de diyeyim saklarasana. Konusu başladı mı? Food Master'dan ben uzuk alıp geldim adasta. Getir o yerle ha. Hatun. Beylem yanından tur. Herkes sana suçlu. Kafayı. Eşitler. Halafiye'nin Orhan. Kim onu yaray? Doğay bana. Ölmedim o Halafiye'den geçip ölmedim ha. Kalamatta konca bilenim. Aladdin tuşur ya. Kim o yattı o. Zarmen ya. Sataştılar o bular. Yoşrak konun. Hatun, larvol. Beyler gürlüye ayağlar oturma. O ne el kuşlan o? Ana bala hatına seret, il kılıçlarına, erkeklerle uruşuk diyor. O tayın ber Türkmenistan şunun mu? Larvol. Oyun istiydi her o Halafiye.
Maya. Hep hallerini kaput mi? Kalbi ya. Söyleyemem. İlkin hatının akar hemmesine. Bak ilkin hatına ümidin kuvvetli darı. Koşuş, niye bu? Ay darı, görüyense innami. Mehmet Bey'im de dölmedi, Mehmet Bey'in ne körüldü onu, pazar kudaytlanmanlı yansana. O ne Mehmet Bey dölmedi o. O Osman'ın tanışı. O ne mi bağlarını asılmalıyına tatmam o. O emin tekine verecek olayana bağlar basılar. Ne mi onu ne kaldı ya? Osman'ın nerede olur ha? O ne mi? Osman'ın düşünüyen kim o demek? Nerede olur? Osman'ın nerede olur? Nerede olur? Nerede olur? Şuna vardı ay kakası. Gereği şuna var. Doğru hele yarkayım şunu. Bari götürülüm şu tayda tutmattırın Allah'ını. Yarım ne ama sana getiren reytten o öydü yukarıma bir yer suratları. Oy krav bir yer bak. Tutmattırın bir de bir. Vaaah. Orhan ay. Mulun multadı bu. Mulun multadı bu. بس فتشتون اسمع Ay kadın zaten hadi. Alo selam ama. Quvonch malsmayam? Ağam ayka qudochuluğa varsan o'ylayman. Gel Jilimsan, gel Jilim. Balaga mesele gel. Sağ olam sağlanız. Bala Jilimsan bala. Bala. Tüm dünyada popüler oldu. Şu aralar bu hareketin çılgınlığı yaşanıyor. Sokakta, evde herkes bunu yapmaya çalışıyor. Kanal D Haber ekibi de bu hareketi sokaktaki vatandaşa sordu. Bakın kimler yaptı, kimler yapamazdı. Sevincini bu hareketle gösterdi. Sonra o hareket tüm dünyada popüler oldu. Yürü. Dila. Şu ara düğünün onluktaydım, aytdım damaktayım. Komentarlarda inşallah. Boyun çomura aytdım aytacağaydım. Parkmakırlar aytıp böyle. Hıvızım mı aytım? Aytasın mıyla? O var ya. Böyle parkmakırlar aytanla var ya da mal çaytanla var ona. O vakti gengi attılar o ne çopanım aytım böyle. Şanı. Ondan. Sıçra bilirler bilirler. Yaman kemurla yani kenine meşuna murla sana. Zim şeyden ama yedalmış ama yine şu akartı var ha 2 saniye siyirli çoğunlarına şahan pilfat bilendir giden dağıt koydu şu dağıtlarından koyuyorlar sebebini bilen almazdı da niyirden milecek şu dağıtın takımını tanıtmak için koydu şu dağıtı bir gedek içiyene ikinci üçüncü onuncu gedek sen gün içiyen şu dağıtıla yenidi bir gedek bilen kutaran yoktu. Прямо, видео. Видео. Алло, здорово, ағын. Шашик па? Шаш дейсің дейме? Dur. Алло. Ағым. Dubai 10 saat lülü. Eneme ver ay eneme. Dubai 10 saat lülü. Mesela salam dostlar, bugünkü videomuzun teması Dina Yankı Ağlasamsık del videonu ördünüz görünsünüz ve şuna mengileş bir näşe toyundan bolmacın olup içip yıkılıp sürüşüp maskara ol vejera olup görün.
Yaşlar barada gurrak geçecek. O düşünýär ömrüňizde bir gezek bolýar 1000 ýyl bagtly günüňiz. Hawa bir begenmeli şatlanmaly ol 10 ýyl bokun çykarmaly ýa ýakyny gördüňizmi içkilik gelle gelini götürüp aýlap köpçüligiň içinde maskara birden gelini ýere goýdy. 3 mutlak gelini özüne abnoleniýe dönmen şey dip durdy. Akly başyndan gidip. Oglanlar siz öýleneňizde zat edeňizde näme bir guýaşyşda at gadan dip bir ömürlük at gardyn ýa-da şo toýda. Käbirin bilen gidip wilka bilen tort ýedirmeli ýerine gelin durup ýören gördük bilen oýnatdy dip gelin bir kişi gelip oýnady aýtdyr. Näme bolar şoň ýalag içip maskara bolup ýöreňizde diýýärmi? Toýda geliniň ýanyna dogan garnaşlar zatlar var şu çykýan ýygyň ýanyna olaň ýanyna bilen değişiklik hereketler edýän. Näme ýaly böküp tugy depçilermidir? Osman neşigine gidip ýören gördüm o Hudaý saklasyň. O käbir ýerler gidip gorko dik ýygyrýarlar gelin bilen oglana käbir ýerlerde şoň ýaly diýipdi sura. Gorko näme gorko doganyňyzky halkyň öňünde oglan bilen gyýdy türkmençilikde söýýärmi şolar halkyň öňünde oglan bilen gyýdyň öpüşip durmasyň söýýärmi türkmençiligi? Köýlen ýany olanlar görüp mene geň göräýdim o maskara wejera bolşup agyzlary açyk hemmedigi görünüp dur alümiň kurşkada suw içen ýer şaşyp aýlanyp ýörler bile. O ýanyňyzda geliniň awray hakyna işlap pikirleneňiz okmaýsyz o. Özüňiz gurlasaň ömrümde bir gezek bolýar diýen bolarsyňyz. Ömrüňizde bir gezek bolýan bolsa şeýdip maskara bolup bu ýyla gep bolmalýan zat ýokdur. Siziň ömrüňizde bir gezek bolýan bolsa şo toý emmekşin şo siziň toýuňyzda bir gezek bar ýa ondan ýüzüňizde aý görsün näler ana şol ondan hiç kim siziň aý şo toý ýaman ot boldy diýme her kim ýygyňyzda şoňa kimleňe aýdyr bulaşyp ýörmäň maskara bolup. Ondan soň global çyka videoňa türkmenler bolup gitýär. Eşdimde ara şo gelinler toýda bilen gyýdyň kakasy doganlar bar oglany bar käbelje bolup durlar. Ýani şoň ýaly o şeýdip ýörsiňiz toýuňda göýe gala bolup sinýa galyp ýörsiňiz. Awra eýlenjek soň agratça bolup maskara bolup ýörmändi. Kimmiş kemeňe göldendir awra eýlenjek soňjak bolun uly ile gep bolup ýörmän. Maskara gysfa bolup ýörmän. Zaňy sag bolsun onda da. Haydi. Biz Batkoşk'ta. Sefer kıstırdınız biz Batkoşk'ta.